Türkmenistanyň raýatlary türk wizasyny almak üçin mundan beýlek ýene goşmaça dokument tapşyrmaly bolarlar. Türk wizasyny almak üçin talap edilýän resmi namalaryň tanywyna notarius tarapyndan tasdiklanan radiýalyk deklarasiýasy goşuldy. Täze talap şu ýylyň 3-nji ýanwaryndan güýje girer. Bu barada 2-nji ýanwarda ýarym resmi neşir Arzu News Türk Wiza merkezine salgylanyp habar berdi. 2023-nji ýylyň 3-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň raýatlary türk wizasyny almak üçin Türkiýe Respublikasynyň Aşgabatdaky elçihanatynyň wiza merkezine ýüz tutanda notarius tarapyndan tasdiklanan radiýalyk deklarasiýasyny tapşyrmaly diýilip habarda edilýär. Talep edilýän dokument barada jekmejek düşündürüş ýok. Türk Wiza merkeziniň web sahypasyndaky habarda täze talabyň girdilenligi barada maglumat berilýär. Ýöne görkezülen salgyda goşmaça maglumat we deklarasiýanyň teksti tapdyrmaýar. Ýurtlaryň arasynda wiza düzgüni 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda girdildi. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň hökümeti öz raýatlary üçin wiza düzgünini girdmek haýyşy bilen türk tarapyna ýüz tutdy. 13-nji sentýabrda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan 15 ýyldan gowrak wagtlap saklanan türkmen raýatlary üçin wizasyz rejimi ýatyrmak barada karara gol çekdi. Ondan öň Türkmenistanyň raýatlary täýatçylyk maksady bilen Türkiýede 30 güne çenli galyp bildiler. Arzu News neşriniň maglumatynda berilen şeýle wiza rejimi girdilenden soň Aşgabatda işe başlan Türk Wiza merkezinde Türkmenistanyň raýatlary üçin bir gezeklik täýatçylyk wizasy $60, köp gezeklik wiza $190 durýar. Ondan öň Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkiýeye gitmek üçin adam başyna umumy çykdyjylaryň $1000 geçenligini habar berdi. Bu hasap wiza, uçar bileti we hatda para ýaly çykdyjylary öz üçin alýar. Hususan noýabrda $440 duran uçar biletiniň resmi bahasyna ortaça hasapdan $200 möçberli para hem goşuldy. Wizany almak bilen bagly çykdyjylar $250 geçdi. Galandary Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň alynýan zerur şahatnamalaryň we koronavirus testleriniň bahasyndan düzüldi. Wiza rejiminiň girdilmegi koronavirus pandemiýasy derarly 2 ýyldan gowrak wagtlap ýurtlaryň arasynda tasvip bolmadyk syýahat mümkinçiliginden düýbünden mahrum bolan türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hatym çylsyrymlaşdyrdy. Daşoğlu vilayatynyň Görögli etrawyna mineral dökünleri, ekerançylyk suwlary we oba hojuluk tehnikalarynyň öpçünçiligi bilen bagly bar bolan problemlere garamazdan döwlet borçnamasyny ýerine ýetiren paýtaç kärenetçiler özlerine wada berilen ýeňillikli künjaran alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2-nji ýanwarda Sewitden habar berdi. Balyş Wezow adynaky we Hüdük Muradow adynaky daýhan birleşiklerinden bolan şeýlede Türkmenistan Mawtumuly we Zaman daýhan birleşiklerinden bolan ençeme kärenetçi künjar üçünçüligi bilen bagly ýüzbeýiz bolýan problemler boýunça vilayet häkimligine şikayet bildirenliklerini aýdýarlar. Ýöne ýerlik kärenetçileriň arz şikayet finanşyklary netijesiz tamamlanýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow sentýabryň ahyryna 2022-nji ýylyň hasylyndan başlap paýta hasylynyň 50 göterimini gaýtadan işlemekden alynýan künjarany önüm öndürjülere ýeňillikli bahadan satmak barada karara gol çekdi. Paýta plan borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetiren ýerlik kärenetçiler prezidentiň karary bilen özlerine wada berilen künjaranyň berilmeýändigini aýdýarlar. Paýta çygydynyň öndürilýän künjara mallar üçin iýim hökmüne ulanylýar. Yerlik kärenetçiler künjary üçünçüligi bilen bagly talaplaryny beýan etmek üçin Daşoğlu şäherine ýerleşen ösümlik ýağ zawodynyň ýol başlaryna da arza bilen 100 tonluklaryny aýdýarlar. Yerli ýağ zawodyna paýta çygydynyň ösümlik ýagy alynýar. Olar indi öz şikayetlerini prezidente ýetirmek isleýärler diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 1 kilogram künjaranyň ýeňillikli bahasy döwlet tarapyndan 50 teňe hökmüne kesgitlenipdir. Ýöne daýhanlar döwlet tarapyndan berilmeli künjaranyň bazarlarda ogurlanyp satylýanlygyny we bahasynyň 4 manat we 5 manat aralygyny üýtgeýändigini aýdýarlar. Deňeşdirme üçin aýdylsa bazar künjary döwlet tarapyndan hödürlenýän mal ýeminden 10 töwereg gymmada düşýär. Bu aralykda yerlik kärenetçiler 2022-nji ýylyň gowuçy hasylyny ösdürip ýetişdirmek üçin özleriniň öpçünçilik meseleleri bilen bagly durly problemler bilen ýüzbeýiz bolanlyklaryny aýdýarlar. Paýta hasylyny ýetişdirmek aňsat iş däl. 2022-nji ýyl daýhan üçin agyr geldi. Suw, dökün we tehnika ýetmezçiligi boldy. Diýip bir daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlyk taýtdy. Muňa garamazdan yerlik kärenetçiler kıyın şertlerde zähmet çekmäge mejbur galanlyklaryny, gowaçanyň hatarara bejergi işlerini kätmeni bilen geçenliklerini şeýlede suw üçünçüligini öz tagallalary bilen ýola goýmak arkaly paýta hasylyny ösdürip ýetişdirendiklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti we döwlet mediýasy ýurdun oba hojalyk pudugynyň ösdürilýändigini, daýhanlaryň önüm öndürmäge höweslendirilýändigini öňe sürýär. Ýöne ýurdun durly sebitlerine şolsany Demirgazyk Daşow sebitine yerlik
eneçler ýyllar boýy mineral dökünleri, ekrançylyk suwlary we oba hojuluk tehnikalarynyň üpçünçiligi bilen bagly problemalar başdan geçirip gelýär. 31 dekabrda Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň 11-nji orta mektebinde ýangyn döredi. Wakada kimdir birine zeper ýetendigi ýa ýetmendigi barada häzirlikçe anyk maglumat ýok. Ýöne ýangnyň netijesinde mektebiň 4 sany synp otagyna ziýan ýetip, dolu diýen ýaly ýandy. Günorta sagat 12 we 1 aralygynda bolan ýangyn mektebiň 2-nji gatyna döredi. Sagat 1 tuğraguna ýangyn gullugynyň ulaglary mektebiň arka tarapyndaky howlusundan girdiler. Ýangyn söndürilenden soňra 4 synpyň şol sany olaryň 12 sany penjiresiniň dolu ýananlygyny görse bolýar. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Wakada bilim işgärlerine ýa okuwçylara zeper ýetendigi ýa ýetmendigi şeýle hem ýanyna nämäniň sebäp bolandygy barada anyk maglumat ýok. Ýöne habarçy ýanynyň döremeginiň sebäpleri barada 2 sany versiýanyň orta atylýandygyny aýdýar. Ýaşaýjylaryň bir topary ýanyna bir molyumyň elektrik çäýnegi tokdan çykarman öýüne gitmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Beýleki bir topar bolsa oňa täze ýyl arçasynyň bedek çyralarynyň sebäp bolandygyny öňe sürýär. Adatlyk baýdalanlar barada şäheriň polisiýa müdürliginiň ýangyn howpsuzlygy bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne häkimetler ýanan synplary arasalamak we awatlamak işlerine dessine başlap, onu okuwçylaryň 12 günlük gyşky dyn jalşy tamamlanýança dynmaga synanşýarlar. Vilayet häkimi Sebitiň bilim bölümüne synplary gysgaly remont etmegi tapşyrdy. Okuwçylar ýene 12 günden mektebe gelende ähli synplar taýýar bolmaly diýdiler. Dip ýagdaýdan habarly bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Synplary arasalamak işlerine mektep okuwçylary hem çekilýär. Olar ýanan synplardaky gara zirdiwilleri bedrelere salyp, mektebiň howlusundaky çeleklere daşaýarlar. Şuň häkimetler otaglaryň ýananlygyny görkezmejek bolup penjirelere içi görünmeýän plastik paketleri tutdular. Sebäbi mektebiň garşysynda köprü bolup ondan günde ýüzlerçe ola geçer. Dip bilim işgäri belledi. Bu aralykda habarçy ýangyn howpsuzlygy gullugynyň mektebe barmakda kynçylyk çekendigini hem aýdýar. Muňa mektebe barýan ýoluň ugrunda aşy köp awtologyň park edilmegi sebäp bolupdyr. Garaşy diýar köçeti bilen Niýazow şaý ýolunyň çatyrygyna şeýlede merkezi bazaryň golaýyna ýerleşen mektebiň töweregine köp ulagy park edilipdir. Muňa bayramçylyk gününe köp ýaşaýjynyň sowda etmek üçin bazary barmagy sebäp bolupdyr. Dip habarçy belledi. Mektepde dören ýangyn Türkmenistanda, hususanda Lewapda häkimetleriň ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleri barada düşündürüş işlerini ýygjamlaşdyran mahalyna gabat geldi. Edara kärhanalarda bayramçylygy howpsuz geçirmek barada ýygnaklar geçirildi. Şol bir wagtda polisiýa işgärleri we orta mektepleriň muallimleri okuwçy ýaşlaryň arasynda düşündürüş işlerine badalga berip, bayramçylyk günlerinde emeli partlaýjylaryň, petardlaryň ulanylmazlygy, köçelerde we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň töwereginde ot ýakylmazlygy ýaly howpsuzlyk düzgünleriniň berjay edilmegi barada gürrüňdeşlik geçirdiler.